Balcı yoğurandan soň yazylan goşgy awtorda. Adam diýer, öz ömrüni jemleýär, gıyılýas, gynanýas, çekýäs bizzary. Adam diýer, ýöne dünýäde galýar, bolan hem bolmady. Hey zatlaryň bary. Gelin geçýär, kan galyryp köňüllü, ýöne şeýle sowal bagyryny ýakýar. Ýyllar boýu ýaşap ýeriň güdünne, biz näme gözleýäs, biz näme tapýas? Dünýede adam oğlu çakyryp bu sowalyň jogabyny tapmandyr. Dünýäň soňsuz ýollaryna çarpyryp, belki adam öz-özüni tapýandyr. Ol ýaşaýar, ýatlatyp gül ýapragyn, watanyny söýýär, ilini söýýär. Ol özüni şu mehriban toprağın zerre bölücüğü diýip düşünýär. Hey adam gidiýär, giden aýdyp gelmeýär. Goýup köňüllerde dag degin zary. Adam gidiýär, ýöne dünýäde galýar, bolan hem bolmadyk. Zatlaryň bary. Boşgy Hojaberdi Çarıýewiň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Goşgyny edilgelli hellen fokady. Köp sag bolun.